Hormatly prezidentimizin özleri barada haladalarına kömek gollugyna jogap edip, iş tepkinlerini barka güýçlendirýän Daşaguw welaýatynyň telekeçileri ak badarlarymyzyň durly önümlerden dogul bolmagy, ilatyň öten üsteginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalary diýerler. Halkara paragaçylyk gonans makilinde welaýatynyň telekeçileri durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gurda ýokary hyzmat gojalyk segmentiniň Şabad etrafynda ýerleşýän örme mebel önümlerini öndürýän bölümem özüniň nutgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhananyň meýilnamasynda önümçilik hasda giňeltmek, öndürilen önümleriň görnüşlerini ýergideril artdyrmak gödeginde tutulýar. Kärhananyň mebel önümlerini öndürýän täze bölüminde körpeler süýnetlenen sallansaklaryň we häzirki dowam edýän tomut faslynda arasa howada dyn salmak üçin netlenen önümleriň öndürilip başlanmagy aýratyn bellärislidir. Bu önümler özüniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin olaryň hyrydarlary barha artýar. Büýük tutu kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly depkinleri eýe bolýar. Kärhanada ýokary hilli örme mebelleriň durly görnüşleri öndürilip, olaryň bede garaýatynlyklaryna uly üns berilýär. Tutu kärhananyň önümlerini ilata etdirmek üçin ýöri dükanlaryň bardygyny bellemek gerek. Bu bolsa aljylary ýokary hilli töwda hyzmatyny ýola goýmagy uly mümkinçilik öredýär. Köp görnüşli önümleri öndürmekde büyük kärhanada dähmet çeken hünärmenleriň ihlasy dähmetleri ýerine düşýär. Olar hususy telekeçiligi ösdürmeklige ulun berýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzy alkyşlaryny beýan edýärler.